Maksat bayramç. Sen tutan yürüyüştün, uğradan polisiýa üýüşüp şu wagt Russiýa territoriýasyna gelmekde atkaz etdirdi. Öýdem şu wagt İstanbul uğradyp atýarlar. Bu eden işçiňe awa men maşgalam. Awa maşgalamyň gözi ýaşdy. Soran tek seni. Awa men nerede bolsamam, nerede gezsemem Allah sagynýan, Allah ananýan, onlar hiç wagt daşda durmar. Awa, hoşda bol maksat bayramyç. Nesip bolsa görüşür sen tek. Men deport etdireniň bilen, meni uğradanyň bilen. Menden diýin marsyň tek, men öňüm diýdim-de. Yine hakikat aýtjak adamlar kän görürsiň wagty gelende. Maksat bayramyç arzuňy hasyl etdiň. Awa. Şoň üçin işiň uğruna bolsun, janyň sag bolsun. Menden sana hiç bir erwetlik barmaz, erwetlik söz gurulur. Ya ne üçin diýseň mara, adar korkup ketjän zatlary aklym syganoklar, akyl gaýran. Şoň üçin biraz edýän işiň pikirlen. Habarlaşar, sara. Sagat tursagamam ýa.